Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 14-nji awgusty. Hormatly izleyijiler, hormatly watandaşlar, biz ýörüýte Zoom maslagatyna ýygnandyk. Bu maslagata şu ýakynna 1-nji awgustda Istanbul şäherinde Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde geçirilmäge tynalşan mitinge gatnaşanlar bar. Şo mitinge gatnaşmaga tynalşanlar bar. Bundan daşary men jurnalist hökmünde gatnaşýan Murat Razakow, blogger hökmünde gatnaşýar. Men şu miting ýa-ni şu maslagaty geçirmegimden maksady näme? Soňky bolup ýören wakalar bilen watandaşlarymyzy birazjyk tanıştyrmak. Ondan daşary inniki ediljek işler barada da agulak bizi gurrun eder. Şu maslagata biziň häzirki Zoom ýygnamyda şol ýakynda ýa-ni 1-nji awgustda Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde gurnulan ýa-da şu gurnulmaga tynalşan şäherni gurnoýjylaryň esasy biri Türkistan Adalet Platformasynyň lideri Adam Çevik hem gatnaşýar. Olar bilen şu Adam Çevik'e söz berip umumyň şol bolan wakadan alan täsirler hakynda soratym gelýär. Sebebi Adam Bey bilşimi diýil Türkiýanyň raýaty hem Türkmenistanyň raýatlarynyň gurnulmaga tynalşan şu ilkinji çäretine kömek bermäge tynalşan Türk raýatlarynyň biri. Şonda da şolar ýaly ýa-ni bir fajialy waka boldy. Biziň 10 san raýatymyzy ekidip şu taýda izolýatorda sakladylar. Käbirlerini 3 gündäp sakladylar käbirlerini. 5 gündäp sakladylar. Ondan daşaram şu taýda urulyp ýenjilen adamlar boldy. Indi şundan alan täsirleri hakynda birazrak bir gurrun berse Adam Bey, Adam Çevik. Şunu haýyş etmekçi näme? Şoňa nähil umumyň baha berýär? Türkmenistanyň konsullugynyň işgärlerini öýlerini alyp barşynda nähil baha berýär? Hem şu taýda Bakırköy polisiýa müdürliginiň öýlerini alyp barşynda nähil baha berýär? Müsaade ederseniz ben tercüme edeyim. Adem Bey, size soru şöyle olarak üretildi. Yani bu 1 Ağustos'ta yapılmaya çalışılan basın açıklamasının sonuçlarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu başarılı olarak mı yoksa başarısız mı diye yorumluyorsunuz? Bir de oradaki karakol, Bakırköy Polis Karakolu'nun kendini oradaki yaptıkları işler nedeniyle siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, şimdi öncelikle toplantımız inşallah Türkmenistan'daki mazlum, mağdur halk için ve Türkmenistan'ın özgürlüğe kavuşması için, diktatörlükten kurtulması için Rabbimizden hayırlı, bereketli aktivistlerin çalışmalarına yardımcı olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Biz toplantı yapsaydık belki bu kadar etkili, bereketli ve tesirli olmayabilirdi. Zaten toplantı başlamadan önce bir sokağa girer girmez hemen toplamaya başladı polis. Ve mesela ben konsolosluğun önünden geçerken konsolos beni de içeri almaya çalıştı. Üstüme de kimlik soruyor, çantamı karıştırıyor. Biz itiş kakış yaşadık yani orada beni de içeri almaya çalıştığında. Cuma seferi de tabii benim gözümden uzaklaştığı için onu da içeri aldılar. Diğer arkadaşları, metroda olanları ve saat 16 civarında bu olaylar oluyor. Orada Yeşilköy Polis Karakolu topladığı kardeşlerimizi, Türkmenistanlı kardeşlerimizi karakola aldıktan sonra listeyi konsolosluğa veriyor. Sanki konsolosluğun emrindeymiş gibi. Yeşilköy Polis Karakolu Türkiye'nin bir polis karakolu. Türkmenistan diktatörlüğünün değil. O listeyi verdikten sonra da konsolosluk yetkilileri bir liste hazırlıyor. Bunlar terörist, konsolosluğa saldırı yapacaklar diye. Ya diyorum ki ben polise, ya bu toplantıyı tertip eden benim. Ben Uluslararası Adalet Platformu Başkanı ve Uluslararası Türkistan Birliği Başkanıyım. Toplantı çağrısını ben yaptım. İçeri alınacaksam benim içeri alınmam gerekir. Bu kardeşlerimiz bizim yaptığımız toplantıya icabet ettiler. Daha toplantı başlamadan sizin bunu yapmanız, siz Türkiye'nin polisisiniz. Konsolosluğun emrine değil, bizim emrimize, bize yardımcı olmak zorundasınız. Ve oradaki polisler, biz 2 saat önce Dünya Sağlık Örgütü'nün önünde Mecidiyeköy'de ve aynı anda 7 yerde Ankara, Gaziantep, Amasya, Sakarya gibi illerde de toplantılar yaptık aynı anda. Yani aynı gün saat 1'de.
Orada hiçbir sorun yok. Türkiye'nin hiçbirinde sorun yok. Ankara'sında, Gaziantep'inde sorun yok. İstanbul'da yok. Ama Bakırköy'e geliyoruz. Türkiye'de Bakırköy deliler hastanesi olarak bilinir aslında. Buradaki polislerin aklından zorlu mu var ki Türkiye'nin polisi değilmiş gibi, diktatörlüğün polisiymiş gibi hareket ediyor. Ben onları uyardım güzellikle. Dedim ya, bu yaptığınız hukuksuz, kanunsuz. Biz burada basın açıklaması yapacağız. Türkmenistan'da yaşanan hak ihlallerini, insan hakları ihlallerini, zulümleri dile getireceğiz. Bir çağrı yapacağız, istifaya davet edeceğiz. Diktatörlüğe hesap vereceğiz diye tek cümle bunu söyleyeceğiz. Bu suç değil, anayasal hakkımız, yasal hakkımız. Bunun için ne bir izin, ne bir belge, ne bir talep, hiçbir şey zaten bizden talep etmediler. Öyle hakları da yok. Biz zaten bildirim yapmışız valiliğe, emniyete. Emniyet de biliyor. Zaten 2 saat önce buradan oraya geçeceğimizi güvenlik şube biliyor. Hatta orada Cuma Sefer'in kimliğini kontrol ettiler Mecidiyeköy'de. Siz dediler saat 16'da yapacaktınız açıklamayı. Mecidiyeköy'de ne yapıyorsunuz? Bu toplantı başka. Cuma Sefer'e orada da sıkıntı yapmaya çalıştılar. Sonra orada biz varız, kameralar var. Bir şey yapmadılar. Bizim oradaki toplantımız 16'da dedi. Yani polis bunu biliyor. Buna rağmen polisin bu tavrı İçişleri Bakanlığı, Türkiye hukuk bir devleti, İçişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanı'nı dinlememek, Türk halkına hakarettir. Diktatörlüğün emrine girmekte Türkiye'ye ve Türk polisine hakarettir. Bu yaptıkları diktatörlüğe, işkencecilere o yardım ve yataklıktır. Bu da suçtur. Ben onlara dedim ki ya bakın biz bu yaptığınızın yanınızda kalmaz. Yetkililere iletiriz. Ve nitekim mesela saat 5-6 civarında Murat Kurbanoğlu'la falan bir kafede otururken diğer arkadaşlarımızın toplandığını ve dövüldüğünü öğreniyoruz. O anda görüntüler geliyor, telefonlar geliyor. Polis de bizim bulunduğumuz yeri öğrenmek istiyor. Adı Saadettin, telefonu var bende, Kırşehirli. 0543 ile başlayan, devamını da ifademde vereceğim. Ben zaten bu suç duyurumu 6'sında Adalet Bakanı'na, Cumhurbaşkanı'na, ilgili yerlere ilettim. Aynı anda o gün saat 6'da da Yasin Aktay'ı, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu cebinden, Adalet Bakanı Yardımcısı, Abdülhamit Gül'ün yardımcısı, Bakan Yardımcısı Muhterem İnce'yi cebinden aradık. Bir mesajla durumu bildirdik. Arkadaşlarımız kaçırıldı, konsoloslukta işkence halinde, ikinci bir Adnan Kaçakçı vakası olmasın. Yoksa o mesela Ferhat kardeşimiz içeride işkence edilirdi, öldürülürdü. Denize herhangi bir yere atılabilirdi. O korkuyla polis tabii biz de yayın yapıyoruz. Bizim kimliğimizi, kişiliğimizi ya da siyasi şeyimizi biliyor yani. Sonuçta ben de AK Parti'nin İstanbul'da bir ilçesinin Çekmeköy, onu da söylemiş olayım, kurucusuyum. Yani siyasetçi değilim ama sonuçta siyasetçilere en üst mertebeden en altına kadar hepsiyle insan hakları örgütü aktivisti ya başkanı çalışmalarımız olduğu için irtibat halindeyiz. Bunu söyledikten sonra polis içeri giriyor konsolosluk binasına. Ya siz ne yapıyorsunuz diyor. Efendim diyor bu Ferhat bizi dövmeye çalıştı. Ya siz 8 kişisiniz, bu adam dayak yemiş. Bu nasıl sizi dövmeye çalışsın? Ondan sonra siz bizi de yakacaksınız, kendinizi de yakacaksınız diye Ferhat'ı Türkiye'nin polisi, normalde polis içeri giremez, konsolosluk izin vermediği müddetçe, orası Türkmenistan toprağıdır. Hangi ülkenin konsolosluk binasıysa ve Ferhat'ı dışarı çıkarıyor. Sonra biz 3-4 kişi daha dövüldüğünü öğreniyoruz. Murat Kurbanov'un takip edildiğini, ama birisinin de ismi bizde mahfuz, onun konumlarını attığını, yani içimizde de bir takım onlarla ortak çalışan insanlar var. Ama bu Sadık Kargo firması, konsolosluğun emrinde hareket eden bir firma, bu yaptıkları Türkiye devletine hakarettir. Bu casusluk faaliyettir. İnsanlara karşı suç faaliyettir.
bir defa kişisel verilerin ele geçirilmesi ve onu konsoloslukla paylaşmak da bir suçtur. Polisler hakkında da gerekli takibat başlanacaktır. Biz gerekli yerlere idari hem şikayet yaptık hem hukuki adli şikayet yaptık. Bugün de suç duyurusu da yapıldı. Ben de altısında yapmıştım. Şolatlar vardı bir nedir eyлекler bilen gurrun edecek deyip ayda anneme Nur Muhammed. Şimdi bu konularla suç duyuruyla ilgili biz şimdi burada açıklama yapacağız milletimize. Bu yaptığımız işlerle ilgili. Yankı aydan dağıtlarına Türkmen illeşlenme düşündündür deyip ben umid ediyen şu yankı polisiyan Bakırköy etrafı polisiyasının önün alıp barışı ondan şolun hizmetdaşlıklarının alamatının vardı yankı konsulluk bilen Türkmenistan'ın konsulluk bilen yerli polisiyan hizmetdaşlığının vardı aydan dağıtlarının şu alamatlarının vardı aydan dağıtlarıyla elbette alalaşıp olacak sebebi hakikaten şu tayda yine şu oğlundan kıyılan bir oğuntu Türkiye polisiyası tarafından alınıp gidilip izolatörə salınandan soň şolun sanawy edir şolunyň özi ýa-ni konsulluk tarafından berilen arzada peýda bolýar. Ol arzada geçen zamanda ýazylýar. O geçen zamanda ýazylan arzada nädip bu baran adamlaryň hemmesiniň oňsunyň amady o taýda nädip o taýda peýda bolup bilýär. Ýa-ni şoň özüne hemen görkezýär. Şol sizi alyp giden ýa-ni polisiýa idarasynyň şol konsulluk bilen hizmetdaşlygyny görkezýär. Konsulluk ýa-ni adamlaryň sanawyny berýärler, olaram geçen zamanda arza ýazan bolýarlar. Ha, şu adamlar bir de gelip bir de hop hawanlarjak bolýar, şunu tutsak edim diýär. O näil sizin geljek adam da gelmedik adam siz neden bilýär? O taýda da ýalňyş ýalan atlar amma ýa-ni Azat Haypaýewiň adam talypdyrlar, ina geler öýdüp olaryň barmady, ýa-ni bayram Allahny urup Allah lifiňe adam talypdyrlar, olaryň barmady, barjagam diýerler. Yani şolam gelen adamlar hükmünde yarıyalarda. İndiki berjek soragym ýyllanjy adamym Serdar Hojanepetov, ol Marali Garaw murady bilen tanalýan aktyw işlemlerden biri. Ýygyk derli çykyş edip gelýär, YouTube kanallarynda da. Serdar, siz hem şo taýda oturup çykandan beri siz iň soň bolup çykdyňyz. Şo taýda 3-4 gün diýilenne 9 adam çykardylar. Ondan odal 2 tane aýal maşgalamy çykardylar. Ondan soň galanlarny çykardylar, ýöne sizi köpürak sakladylar. Siz 5-6 gün oturup çykdyňyz da. Siziň ödüňizde nähil täsir galdy? Şo taýda şo polisiýa idarasynyň ödüni alyp barşynda hakykatdan hem bir kanuny egermeklik barmy ýa-da şo taýda hakykatdan hem şüphe bildirer ýalanlar gelmi? Şo Türkmenistanyň konsullugy bilen şol Bakırköy etrafy polisiýa müdürligi hizmetdaşlyk edýänler diýip şaklar ýalanlar barmy? Başga da alamatlar. Siz nähili şu arada näme aýdyp biljek? Elbette hani alan bilim uğrun, polisiya uğrunun bolan için Turkiyada Turkiýanyň polisiýa eskisiniň polisiýasynyň özü nähili alyp barmalydygy, nähili tertipde düzgünleriniň bardygyny, mysal üçin şahsy bilgileri umumyň paýlaşmak gadagan, absolutno. Hani lichnoya taýna doktor aýdýar, balnoy şoňa bir tertipler, düzgünleri bar we içeride hakykatdan hem näme diýin men sana Allah şaýadymyz hemmäňiziň izdivательski atnaşyny başda işte hemmesiniň telefonunyň üstünde 1 milisiýa 2 milisiýa durup telefonuny aç. Ne bu videonu udalit et. Ne bu videonu udalit et. Ýeke oğlanlaryň gyzlaryň eline telefonlaryny, videolaryny zorlaryp udalit etdiler. Ana şoňa da polisiýanyň haky ýok. Sebebi bu siziň şahsy telefonunuz. Siziň alan videoňyzdan hiç ýyly kanun bozýan zat däl. Siziň almaga hakyňyz bar. Hatta şo taýparan polisiýa işgärleriniň hem sizi işgärlerini almaga hakyňyz bar. Siz sonra görýäňiz şo taýda. Ine guruluşlarynda siz sonra görýäňiz polisiýadan jogap aljak bolýaňyz. Olam size gerek şo jogap. Olam siz şakty horaňyz, şakty alýan jogabyňyz, onu siziň saklamaga da hakyňyz bar. Şo video ýazdy. Biz diýäsler bolan guruluşlary bular näme üçin pozdurjak bolýar? Ýa-da sonra video çykýar. Näme üçin şo ýazgylar şolar pozdurýar? Sebebi biz şo taýda bilemem hemmämizem näme durus soratdyrys. Bizi saklamaňyza esas biz bilen tanıştırın diýäs. Bizim borcumuz na каком основании мы задержаны, ознакомиться diýäs bilen. Ay miş diye konsolosluğun hattı barmış diye. Hani mış bilen biz mış däl, biz diri diýäs bilen. Nuri şo wagtyn atmer primoy efire girden welin TikTok'a telefonu öçürtdiler. Primoy efirini. Nuriňkyny şo wagty. Absolutno şo biz polisiýa karakolundan çykyp o bizi göç edara tapşyrýançalar diňe izdivательski atnaşyny we karmidem etmediler.
Sen 48 saatdan köp saklap bilmezdiň diýjem, "Ey İslam adam saklaryň siz kim?" Bir gepinde anoňalyk bir unizitilni askarbitilni söýüp käýär. Uraryn gerek bolsa, döwerin gerek bolsa. Kemsitici görnüşde alyp bardylar. Kemsitici tuvalete çıkacak diye kız maşkala, erkek maşkala goýberen altyna ýap, zat diýip goýberýär. Şunuňmy o erti seni jalyp eder diýsem, "Näle barsaň barıber" diýen gepler mysal üçin, şo manyda. Niştada yeni bir zatda ýa-ni şol Adam Çevik gurrun berdi, şol Türkistan adalet platformasynyň lideri. Şol gurnan esasy ruhsat alanan şu mitingi gurnanan şolda. Inni olay diýä bir näkitçek bolsalar menek etmeliler da başda şonu näkitçegem bolupdurlar. Tebe gurnan şol ruhsat aldym diýip şotak baranam şoda. Ýöne näme üçindir? Bunu näkit bilmediler. Adam Çevik'in özüne näkitmediler. Emma siz şo gurnalan näme gatnaşmak üçin baran. Inni nähil bir kanun bolma bar bolsa, bular näme etmeli? Şol platformaň liderini çağırıp şoňla gurlaşmaly. Öňü bilen. Siz gurnadyňyz, siz gurnadyňyz, nerden ruhsat aldyňyz? Sizin şu kanunlar bozdunuz diýip onu çekmeli. Bular näme diýär? O gurnan adamga özüne näkiden oklar, gurnar guromanyň özüne jogapkärçiligi çeken oklar. Indi şunu gurnap gelin adamlar diýilenden soň baran adamlar çekýär da. O näil bolýar? Ýa-ni bu taýda şoňa adam kanun bolmak. İki tane standartın vardı ülkede. Biz şonu başa şu taydan başladı. Biz bileceğim der. Biz organizatör bir del adama olmalı. Adama özüm şey dedi. Gönlümün üstüme yükleyiverin näme sorasalar dedi olun. Ana adama ne için alınmadınız? Gurnan şola, şu dernek men adalet platforma başlıyor şola diýsek. Aýoň üstünden arşikayet yok dedi. Onu bizim üstümizden bağız. Onu görkezin diýdik bolun. Onun bar diýip de görkezilmediler de. Ol akşam saat 12'de mi barda bular ilk biziň atlamada uğradandan soň o taýda ýem kimlik nomerlerimiz, dowulan günümüz, çislomuz elbetde biziň kimligimizde, pasportumuzda seredip dollaryň polisiýanyň beren informasiýasy. Birinji ýerde kim duran bolsa, ikinji ýerde kim duran bolsa, şo nowat boýunça şey diýip çık aňardan hem şonu ýaly arşikayet geldi. Şonuň biz bildik, bular bile işleýän. Nur Muhammed dinleyijileri oraya atladayın. Nur Muhammed Naifam, şol allyk edilen 10 tane adamdan biri. Olam şol dördüncü gün çıkıp kaydandan beri. Şolam yine ay üstüne goşşakladyňyz adam Nur Muhammed şu taýda. Başga näili sizden näil duýgu döredi şu taýda oturaňyzda. Bunu ýollardan alyp barşynda. Meniň üçin gaty köçük neme boldy, tejribe boldy diýin. Esasy atşa boldy ýöne. Şunu çenni biz şol kellämide gelmeýän daşyndan üstümizde çojaklaryny biz hiç beýle art niýetli, erwet niýetli pikirimiz ýokdy da aray watandaşlaryň içinden bir çolup biler, topulup biler diýen pikirimiz ýokdy. Polisiýanyň bular bilen işleşer diýen pikirimiz ýokdy. Ine şu zatlaryň hemmesini hep bolsa adalet ýolunda. Üstüne çoğlarını. Indi ýene bir zat da şu taýda Atdy inandyrjy ýagdaý şoda. Indi şu taýda aýal ýylanmadyň içinden hem äkidilenler boldy. Şolaň biri mene Enejan Salihowa, ýa-ni Terdar Hojan Epetowyň ýanylaşy. Sizden näme täsir alyrdy? Indi siz o taýda Türkiýede odal bir oturup çykdyňyzmy? Şular ýaly polisiýa tarapyndan taklanyp ýa bir zatda aýyplanyp Yok, olar ýaly barşyndan özüni alyp barşyna siz nähil baha berip biljek. Ya men berde näçe 7 ýyl näri berde bolyn. Olar ýaly zady gawat gelmedi. Birinji tapar gawat geldim. Olar ýaly zady. Ony polisiýalar gaty berde äsgermeçilik etdiler. Nol ýaýmel bolýarda. Ondan konsulistwa iş, o konsulistwaň ýanyndan geçerken konsulistwa işgärleri men ýdymdan kameraly ılgap meni tutjak bolup maňa o ýerde paýyş sözler aýtmany haky barmyka? Olaryň ejeti bir tutjak bolup bolýar. O ejeti aýallary, bajylary hiç zat ýokmuka olaryň? Men berde işleýän, geldim o ýere, gelimde näme? Biz öz watanymyzyň hakymyzy, zadymyzy talap etmäne hakymyz bardyr. Biram polisiýa işgärleri näme üçin biziň familiýalarymyz şolara berdiler? O konsulistadaky işleýän adamlar bar, işleýän olar. Hiç da deňe diňe zat galýarlar. Ey bärik gel, ay sen eýle, ay sen beýle diýip. Bar olar näile aşak düşürjü sözler aýtýarlar da bilýäňizmi?
konsul işgärler Türkmenistan'ın daşarı yurdu iyi veren adamları şey etmeyene hakkı var mı? Namusma değmeyene hakkı var mı? İnni şo konsulluk tarapından yankı hakikatten kemsedilen, diňe bir kemsedilenler janly hop awandyrlan aktivistlenmeden bolly. Şolaň birem Farhat Durdiýew, edil Farhat Durdiýew häzir ýygnamyza gelip bilmedi. Ýöne barmy? Farhat bar. Farhat dilen edil. Farhat dilen edil şo ýesaty ejirçekenden biri ýenjilenden biri şular. Farhada yankı içine gittiler konsulluğun binasının içine. Edid Mehmedov hem daşınla yencilli. Şol olam kimler tarafından şol yürütü hakkına tutulan bir itler oldu. Bağışlanmanın şey diýmeli bolýar. Şol Türkmenistan'ın raýatlarynyň käbirleri konsulluk bilen hizmetdaşlyk edip yürütü hakkına tutulan kelle keterler ýaly hereket edip şo taýda biziň şo taýda mitinge baran raýatlamada hüjüm etdiler. Olardan käbirleri şol Farhady içine giden bolsalar käbirler daşynda duran adamlarga hüjüm etdiler. Farhat inni siz şu bolan wakadan soň biziň bilişimizde görä prokuratura arz edipsiňiz. Size kömek edýän ýörüçi adwokatym bar. Şol indi soňky wakalar barada gurrun beräýseňiz. Siziň beren arraňyz kabul edildi prokuratura tarapyndan. Inni şol suwda ýetirler diýip garaşýarmy? Şoň ýözi suwda bir işi bilen tamamlanar diýip garaşýarmy? Assalamu alaykum vatandaşlar, salamu alaykum Allah'ım. Biz şu gün prokuratura bardık, arızalarımız bilen Bakırköy'e, şu prokuratura baramızda başta bir iki yere ettirdiler, aşağı yok var, eylek, beyrek, biraz katlattılar. O tayyip var yani bu kapıdan bu kapağı var yani bu kapıdan bu kapağı. Son bir yerik bardık, yanımızda advokatım vardı. Son girdik, bizim pasportlarımız pasoyistlerin içinde kaldı. Şonun için biz avukatlık vekalet diye de verdi. Advokat şahitlığını bilmedik. Son şunu bilmemiz için biz ikimizinkinin de birinci gün Eziz bilen ikimiz var. Dilden neme verip kayıtıyası da vermiş ya. Hem düşündürüş verip kayıtıyası kabul ettiler. 5 takmiyenden kabul ettiler. Son şu kabul edenden son ID'de şu tarihde birazcık humuduk geçecek oldu. Son nem için dedi yankı şu suca dedi ama nem için emin noysen alıp girdiler pasoyistlerin içine. Başka adam yok mu? Başka Türkmen yok mu dedi. Son ben aytdım spesialni men alıp girenlerinin sebebi var dedim. Men alıp girenlerinin sebebi dedim. Men kartamın doğanı 2012 yılda prezident saylavına katnaşan üçün dedim. Aslı beni gözlep gördüler. Ana şunun için alıp girdiler içeri dedim. Aslında beni öldürecektiler içeride. Yani öldürüp bilmediler dedim. Çıktım dedim. Sonra boya seyreder saat dedi. Siz seyredin dedim. Yani şu tayda biz dokumentler tavşıran altımız kod veriyorlar. Onu Nur Muhammed abiyle. Şu kodu ben dedim surata düşürüp alayım ben dedim. Ne çek dedim. Ben dedim İçeri İşler Ministri'ne okulacak. Benden sonra şu kod dedim. İçeri İşler Ministri Süleyman Soylu şu kodu sonra dedim. Şu davanam dedim spesialini özü dedim. Şunu izarlap devam ettirecek dedim. Şunun için dedim. Son, şu sözü diyemden son bulan seyredişi, bulan grupiyle abraşat edişi vapşe yütkep başladı da. Vapşe başka yütkep başladı. Sonuca dedi birinci gün dedi her haysinize bir saat su cebelleyes dedi. 5 saat su diyor sizin işiniz ne meder alıp gider dedi. Arkayın olun zat uje bu sözlerle böyle kabinete geçirdiler. O tayda da bu dokumentlere tiz vaqtda seyretmenizi xahiş ederse ve bu dokumentleri minister izarlayan eken. O böyle bir prostoy dokumentler eken zat dinlemek sepatamuşlar. Bunu diymesen bular dedi sentyabrın 5'inde tatilden geliyorlar dedi deyince alıştan şondan son seyrederler, ederler, beyderler. Ben hem dedim ona açan bizim vaktimiz yok. Sebebi bular kaçıp gidip biliyor Türkmenistan'a. Yönetici şey demek, Farhat yönetici şey demek bilen siz yalanım sizden yok. Hakikaten Türkiye'nin İçeri İşler Ministrinin ödü şu vaka bilen gazaklanıp sizlerin bir şutlar. Şoň üçin bu taýda hiç de ul oldu. Aydan yok, şeldi. Aydan yok hakiki bolşuna aýdýaňyz. Hakikaten şu ministrin öz söz beripdir. Men şu işi gödäwçilik aslında alaryn diýip. O taýda hakikaten dogrusyny aýtdyňyz. Şo nomeram hakikaten ýetirin. İçeri İşler Ministrligine şo nomery ýetirin. Oýşolar gödäwçilik aslında saklasınlar. Hakikaten şu prokuraturaň işgärleri şu işi dogry düzüp ahyryna şen alyp gidýärlermi? Şonu suwda ýetirýärlermi? Hem şo işleri umumyň siziň hem boraňyzdan üpçin etmelem şolarda.
Oronu da uçup gitmişin etmeli. Sonra şuhtayda men prokuraturada bir zat soradım da ondan. Men dedim şuhtayda dedim, abi işin dedim hemme yurtta da dedim. Bu olsa da Türkiye'de dedim. İki adam vuruşup duran olsa dedim ikisinden birden alıp gidiyorlar dedim. Acayip. Alıp giden de dedim ikisinden birden alıp gidiyorlar. Kim günahlı olsa alıp günahsız çıkarıyorlar dedim. Yani dedim siz bir zat soracak sizden dedim gözünüz militsanın dedim politsanın gözünün önünde dedim adamlara dedim kuşkurup vurup dururlar dedim. Urup duran yankı cinayetçi adama görmezliğe gidiyorlar dedim. Yani önünde urulup duranam alıp gidip otayda 3-4 gün saklayalar vatan dönüyor. Adalatlı şu iştiysem yankı prokuraturada güldü. Ne ettin haydi baba dedim. Şey ettiler dedim. Türkiye'nin politsiyası, şu Bakırköy'ün politsiyası şey etti dedim. 60-70 polisiya dedim. Urup durana dedim. Degen oklar gaytin gove diyen bas diyen ya dedim. Öyle şu tayda cevir çekip duran halktan ama on sansını alıp gidip içeri attılar dedim. Şimdi yan kaycışınga deyali sizin pasportunu da hem konsollukta sizin hatta yanınızdaki kisanızdaki $300 pulunu da alıptırlar da olar. Bunu öyle yan dine ver sizin canınızda hop salıp sizi ciğençmek bilen çeklenmeyen bunlar talançılık bilen meşgullanıyorlar da sizin şahsi emlakınızda pulunu da çenli, telefonunuzu da çenli alıyorlar. Onun nerede diyen belli değil. Inni siz şolatları talep etmek için mi? Eğer konsolluk bizde şolatlar yok diye onu suud edip bolar mı kan? Ne fikir ediyor? Şu prokuratura bana dedi, şu gün bu konsulsun işgərlerine, şu Uranyankı Karanzadalara, hakkına tutmalara, sadık kargolara 7 tane statya verdi de bolsa da konsulsun işgərlerine Türkiye'nin dedi 87, 86, 84, 83, 82, 81, 80. kararlarına göre dedi. Şu 7 tane kanunu bozanlığı için şu 7 kanunun dedi A, B, C, F, E bentler boyunca bunlar dedi tutsaydılar dedi. Şunca dedi kanunu bozan için ben dedim şunu yazatlarım içeride kaldı dedim. Bunu ne öyle diyersem pasportumu telefonumu vermen bilerler dedi. Biz alamız yok getirdik deyip bilerler dedi. Sebebini vermedik yağdayında dedi. Pasportun içine cinayete çektiler sana taze pasport mecbur verirler dedi. Zagran pasport dedi. Telefonun içine dedi. Sen telefonun markası ne bir marka olsa dedi. Şu markanın pulunu dedi. Gerek olsa 2 ses bilen biz sana alıp veririz. Hem alan pullarına dedi. O dedi sudda yönemediler kararını tapar dedi. Ondan arkayın ol dedi. Son şu maddeler boyunca da bular dedi. Hemmesi dedi. Suda çekiliyorlar dedi. Şu maddeler boyunca da bunlar basılıyorlar dedim. Ben dedim eğer de dedim 15. dedim Ağustos'ta yani ertirde bir gün samalot var deyip gurrumu var dedim. Eğer o samalotta kaçıp giderseler ne mediasyon diysem o samalotta dedi diplomatik işgərler kaçıp gidip bilmeye dedi. Ondan arkayın oluver dedi. Öyle dedi o karbon işgərler kaçıp gidip biler dedi. Kaçıp giden yağdayında da dedi biz Türkmenistan'ın üstünden dedi iş gozgoyaz dedi. Şotayda dedi bastırıyaz biz şunu Şotayda dedi. Giden yerinde nereye gitse dedi. Şotayda bastırmanaydı. Hukukumuz var bizim dedi. Şimdi bol dedi minister dedi bu zadı izarlayan olsa dedi biz böyle koymayız dedi. Sonra çenlen dedi neme ders gidişeriz. Biz arkayın olun dedi. Son yine bir zadı atlattık Şotayda advokatlara Nurağa bizim dokumentlerimiz doğrulan advokata da xahiş etti. Bizim arkamızda duran biz Angrik prokuraturadakilara da dedik. Yani dedik gayret edip Allah'ın önünde doğru olun dedik. Sebebi bizim pasoystva 300 bin, 500 bin dolara ödürler biler size bu iş için dedik. Bu ödürler sizin ismedip biler yani xahiş sizden Allah'ın önünde doğru olun dedik. Böyle bize problemde doğru oluruz dediler. Dedik Allah'ım inşallah nesip olsa görürüz. Birinci günden başlaya işte. Bizi bu ettiğin işlemi dediğin öğrenci. Men ayrıca söz verecek korktuğum şu var. Yedi medhem şotayda şu konsolluğun yanına barandan biri hem şotayda şu hakkına tutulan adamlar tarafından yencilen vatandaşlarımızdan biri yedi sizi bir neçe gerek size hücum ediliptir. Şu bir yerden başka yere geçenizden sonra sizi idarlap tapıp yine sizi yenciptirler. Sizin hem şotayda elinizdeki telefon alacak korkturlar, alıptırlar. Şu telefonunuzdan sonra yine konsolluktan alarsınız diye bayarlar da şöyle olurlar. Şeyler şu. Doğru. Inni sizin ödünüz ne ahil baha veriyorsunuz şotayda hakkına tutulan adamdan şey edip öldüren alıp parmaklarına şotayda. Ben bu düğünden cinayet işi deyip nemetten. Sebep on yalı konsolosluğun gitmeyene hakkı yok. Biz hak hukukumuz talep edip paramız sonrasında bizi dinlemeyene mecbur olur. Ben çünkü barmadımdan ön ayın 30'unu hepten 5. günü öğlen naharına çıkamda can ediptim.
Bağlar ona işleýänizmi diýip meni sebäp sizin gün tertibiňizi bilemo. Hepde içinde boş günüm yok. Bağlar onun boş rolýany ise konsulstwadaky işleýänler adam bermedi, familiýa da bermedi. Can gelende canı alo. How aýdy berdi walýar. Bolmasa aslında buyurun Türkmen konsulstwat dinleýär diýme neme gerek. Onu ýalap saat diýmediler. Menem otam şunu ýalap aýtdym bağlar işleýänmi diýsem ondan soň bir hile durdu da dänim garaş diýdi. Soňra ağam dedim, garaş dedim, garaş tuğumluydum, onu yaşmışta garaştım dedim. Näme dedim, işleýän. Gele sen ýalak üçün biz bağlar ona mı işleýär dedim. Menem düşünmedim, soň ýanymda bir dostum, jaň etdim şeydi powerlaşyp. Oğlanlar ol üşüp şo taýda gawatlaşyp bardyk. Her kim öz pasport üçin baram, kim ýene barda üçin baram, kim käbirden saýla geçişek bolup geçipdirler o taýdan. Olara çenne urlanlar. Siz näme maksatla bardyňyz o taýda? Men pasportum üçin bardım, sebäp. Sebäp pasportum wagtda olup gelýär, öňüne alaýyn diýip bardym. Ondan şon ýalda da denk geldi. Konsulstwadaky öňüne duran polisler ýygyna da gidip şun ýalar basyn açıklaması üçin gelipsiňiz diýdi, mitin üçin gelipsiňiz diýdi. Bize mon ýalda ýok diýdik, bara ýanynda duran gelýärem. Ay bize diýdi, ýöne pasportda üçin gelipdik diýdi. Bizedem gelin diýdiler, şun ýalar bilen soňra geldik diýdiler. Ondan ay bolýa diýdik Nura, şo taýda ýygyna alyp gitdiler. Bolmasa men Nura öňden tanýan TikTok arkadaşym, hem takip etýän, olam men takip etýär, şu internet üstünden tanışdyk. Ondan şon ýaly ýylymda gaýtlyk bolýan konsulstwaňyň arka tarabyna köçä geçdik. Ýylymdan bir sürü maşin, oglan, ılgaş gelýär. Gelişine de däli neme diýär? Näme diýdi? Bu ýanky Sadyk Karbon eýesi Kronika Türkmenistan. Kronika Türkmenistan'ın kim var diýdi. Menem düşünmedim ki. Menem aýtdym, ay bilämedim diýdim, öňde bir ýaşullar awa diýdim, näme soraýarlar şolardan soraýmasa geçip gittiler oğlanlar deňimden nädäni bardylar da däni ýanky Esenmurat diýlen oğluny urup başladylar. Menem barıp aralaýan, oýan menem burýarlar, ýanymdakylar burýarlar. Geleyler çenne topup barýar. Bu etmişiňiz näme bolsa o dura düşüşmedik laý diýdim, Türkmen şeýitler bolýarmy diýip. Ay ozo sen näme urlýan, sen näme urlýan? Ay ozo ahrin şo Esenmurat diýlen urup ýykdylar, bize maralar bilen doktor soroglar, ýen bizi urup barýarlar. Ondan gorktular da hemen de ru maşinla mindiler, maşinla men kaçıp başladılar. Menem kamera çekdim. Sizin alan şo ýazgyňyz biz soň ulanyp gaçyk boldy. Siz wagtynda şonu alyp bileýberdiňiz da. Şo taýda ýanky şu şeýraly taýdyk diýilen şu haramzadaň maşiniň nomeryny düşüpdir, öz ýüzem düşüpdir. Bolmasa şola ulan soň boýuny almadlygy mümkündi da. Şol sizin şu alan wideoňyz gatyly kömek etdi şo taýda. Sebäbi soň şo sizin eliňizden telefon gaňryp alýan şalar size ýem iyi berip ýetişipdiňiz we tanışlaňyzda da. Endi telefonuňdan soňra gaňryp alyp bolar pikir etdi. Şo telefon alsak içindäkiler pozsak bizden soň hiç bizi tanıjak adam ýok diýip şoň umyd eden bolmalylar, o haramzadalar. Emma onuň bu pirin başa barmady. Niside başa bir zat meni gyzyklandyr ýa. Siz ýan Nur Muhammed bilen eden çykyşyňyzda aýtdyňyz. Şu wakalardan soň Türkmenistandaky dogan garnaşlaryňda azar berip başlapdyrlar. Şo taýdaky howpsuzlyk işgärleri, ýa milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri. Indi size de garnaşlaryňyzy jaň edip beýtme siz henden geçeriz, näme dersiz diýip haýwat atyp garnaşlaryňyz aglap ýeňrep şeýdenlerem bolupdyr da. Şu ýagdaýa nähil baha berýäňiz? Şu howpsuzlyk işgärleriniň Türkmenistanyň içinde bolup görüşlerini. Bu men diýýän bulan jenaýat. Sebäp men 18 ýaşdan geçen ilki bilene meni konsulstwa jaň edip meni ýa-da tapmady gerek. Jaň edip edi sen şunu ýalap güne düşüpsiň, bagışlarsyň, biz bilmedik, kawa telefonuň bizde saňa pıçak bilen saldyrypdyrlar, awa şunu ýaly bolupdyr. Näme bir düşünşmezçiligimiz barmy? Han bir seňle görüşelýärdiler ilki bilene. On ýalda da men garaşmadym, iki gün näpsesim çykarman diýdim, öýündekiler azaram berdiler, äkidi korkuzdylaram.
elini öçürsün, hiç kim bilen habarlaşmasın, bir ayar hiç çıkmasın, ne diýerin, hiç kime hiç tat aýtmasyn diýip şon ýalar edip gorkadypdyrlar, jigile mamaýdypdyrlar, öwredipdirler. Aw özü masçak, özü motdajak, ana çağala metimgalar, aw sen seretmeli, gorsun sen watan döňüňsün, näme şon ýalar gene urgatlar, tekdikler, gorkunmalar, şon ýalar datlar bilen bir derek men nerim, kellämi moralim bozdular. Men bir neme köşeşoyny gördüm, onu beter etdiler. Çalaja bir köz bolup duran oda üstüne odun oýdular. Men hem aýtdym, siziň etýäňiz şu bolýan bolsa diýdim, indi seredip. O men aýtdym, telefonuma öçüremok diýdim, nomeruma öçüremok, hiç kim bilenem neme demok derle diýdim, bu beter etdi. Gurulşýanam diýdim, dünýäň dört tarapyna da men sesimi eşitdirdim. Indi siz var, sözüňi bölýän bagışlaňyz, siz pıçaklanan adam siz. Senin iki yeriňizden pıçak yarasyny taldylar. İki yeriňizden bilişime görä. Dört yeriňizden pıçak yarasyny taldylar. Şo pıçak gatyrak urulan bolanlygyny siziň ädir şu taýda oturmadygyňyz da mümkin. Şo pıçaga gatyrak urulan boldy. Siziň öwdüňiz eliňiz aýaňyzdan gorapsyňyz ýene-de şol bir garnyňyza gatyr çümmedi ýaly zat ýaly. Inni şu taýda Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri näme bilen gadaklanmaly? Sizi kim pıçakladı diýip gadaklanmaly. Siz Türkmenistanyň raýaty edýiz. Siz Türkmenistanyň raýaty. Siziň howpsuzlygyňyza da jogap berýän Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugy, siziň hem howpsuzlygyňyza jogap bermeli. Inni şolar size kim şo ýarany kim saldy? Kim size hüjüm etdi? Näme üçin hüjüm etdi diýip gadaklanmagyň ýerine olar näme diýär? Şol size hüjüm eden adamlary goramak bilen meşgullanýar. Sebäbi olar nämeden gorkýar? Häzir siz arz etseňiz, şol size hüjüm eden, size pıçak yarasyny talan adamlar tapylmaly. Ol size hüjüm eden adamlaryň arkasynda kim dur? Men iştilýär men aýdýan zatlar size berýän doğru. Sesiňiz gitdi de däni. Şu wagt işleýär şu wagt. Ne iştilýär? Bolýar, şu telefonu kaýan goýdamasaňyz näme-de? Goýdamasaňyz bor. Men diýjek bolýanym, sizi goramaly adamlar we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri. Size hüjüm eden adamlar bilen gadaklanan nokta gaýta şolary goramak bilen gadaklanýar. Sebäbi siz ädir arz edäýseňiz, şol size hüjüm eden, size pıçak yaran adamdan kimdigi belli boljak, ondan soň oň arkasynda kimiň durýany belli boljak. Oň arkasynda da Türkmenistanyň häkimetleri durýar. Ýagny ozal bilen konsullugyň işgärleri durýar, ondan Türkmenistanyň hökümeti durýar. Olar ana şonu bastyr gösteretmek bilen meşgullanýar. Hakykatynda Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugy siziň howpsuzlygyňyza jogap bermeli. Kim size hüjüm etdi? Näme üçin size şo ýarany taldy? Şolary gaýta baranna Türkmenistanyň içine baranna şolary ozal bilen şolary tutsak etmeli. Emma bular onu etmediler. Bular gaýta size basyş görkezip size şäre görürsi diýýärler da, onam dogan garyndaşlaryňyzy ulanýarlar. Dogan garyndaşlaryňyzy da haýwat atyp. Ine bilen alyp barýan siýasaty şolar ýaly. Şeýitmek bilen bular häzir näme etdiler? Öýlerini ýene nowatda edip dünýä we jara etdiler. Dünýä paş etdiler. Öýleriniň hakyky danly ýaman siýasatyny görkezdiler. Inni şu meselede ýene haýwat atylandan beri daşyndan ýani şu Türkmenistanyň konsullugynyň hem öňüne barandan biri Juma Sapar Dädebaýew. Juma Sapar bilşimi diýäli blogerlik işine alyp barýar. Juma Sapar ýaňy ýakynda bir näçe aýlap şu taýda deportasiýon lagerinde oturup çykandan beri bundan soňam ine şu taýda Juma Sapar diňe bir Türkmenistanyň raýatlarynyň hukugyny goramak bilen meşgullanman. Ýaňy ýakynda Owganistanyň raýatlarynyň hukugy bilen baglanşykly şäherä gatnaşdy. Bundan daşary odol aralarda beýleki Azerbaýjanyň wakalar bilen baglanşykly demonstrasiýalarda gatnaşyp ber. Köp san demonstrasiýalara gatnaşyp ber. Ödem Özbegistanyň raýaty, Özbegistanyň Garagalpakistan Respublikasynyň ýaşaýjy ýönünni häzir ýaňy ýakyn Juma Sapar siziň hem dogan garyndaşlaryňyza barp ýetipdirler. Şol Özbegistanyň raýatlaryna basyş görkezýärler. Şu taýda ýaňy ýakynda şadlyk şeýkip diýilen bir şu haramdada ba öýünde bloger diýip atlandyrýan. Şoň bloguna, şoň YouTube'da goýan video ýazgysyna siziň geçeňiziň kakangyzyň göz ýaş döküp size ýüzlenmesi bar. Indi şu näme görkezýär? Türkmenistanyň häkimetleri Özbegistanda ýaşap ýören raýatlary şeňde barp ýetipdirler. Olaram näme diýe ýene-de siziň ene taňda basyş görkezip şolaň üstü bilen siziň duýguňyza täsir etjek bolýarlar. Indi Juma Sapar siziň öýdüňiz şu bolup ýören wakalara umuman nähil baha berýäňiz? Şu Türkmenistanyň häkimetleri
Şo taky yetipdir monda. Siziň ene taňynyň ýanynda yetdiler diýip düşünmelim ýa-da Özbegistanyň häkimetleri batyş görkezýärmi? Siziň ene taňy. Öncelikle assalamu alaikum diýip başlaýas nasip etse. Hormatly oğlumuz, elbette bu zalimlere karşı görüşmek her bir adamın elinden hem geliverenak. Yani ben inşallah bizler üçün, hasatan men özüm üçün ata miras. Şu bizler men ata babamdan bir yatağında yatıp, düşöğünde yatıp vefat eden adam yok. Hemmesi zindallarda, söğüşlerde canını veren insanlarız. Elbette bu Türkmenistan'ın hakimiyeti olsun, Özbekistan'ın hakimiyeti olsun, hasatan Qaraqalpaqstan hakimiyeti olsun. Bizlere mağa düşmanlığı var, açıktan açık düşmanlık ediyor. Bu aslında dünyanın günde şu bu yani Türkmenistan'ın mehmesinin iti Tatlık Şeyhip diyen şağal bu. Men atanamın videosunu koyuptur. Bu aslında 2019. yıldaki video bu aslı. Biliyorsunuz ki men aslı bizim ovamız Qaraqalpaqstan'ın Azatlyk Kalpoz diyen ovu aslı önkü Türkmenistan'ın Könürgöncün Sarayköl diyen ovu hazaplanıyor. Son Graniste geçenden sonra bir anda kalıp giden. Hassadan bizim köne jaylarymyzy yıkıp çok Qaraqalpaqstan taraba Sapar Murat Niyazow'un zamanında geçirip taşlan halklar köp. Şu bölünüp gitdi, köp adamlar şu ana kovup taşladı. Biz şu hazırki Qaraqalpaqstanda yaşayan Türkmenlerin ýagdaýy juda kyn. O ýanna Özbegistan hakimiýeti gidin, iziňize gidin, doglan ýeriňize gidin. Mesela bizler şu ata-enemler hemmeler Türkmenistanda doglan ösen, iziňize gidin diýär. Türkmenistandakylar bolsa biyana gidin diýär. Aralykda galan insanlar köp. Şu men ata-eneme şu baş etip duran bu Özbekistanyň spesslujbalary. Çünkü Özbekistan spesslujbalarynyň niýeti bar. Şu Türkmenistanyň iki oblasyny aljak bolup bular häzirden herekete düşüpdir. Hem beni şu özlerini işletjek bolýar da. Şu Türkmenistanyň Daşoğuz Emlewak vilayatyny Özbekistanyň hakimiýeti hassatan öňki İslam Karimov'un gözü var. Şu iki oblasyny aljak bolup meni hem wagtynda şu 2016-njy ýyllarda alyp gidip öýümden özüne şu itlik etmek üçün, özünü işletmek üçün şu Lewapdaky türkmenlere, Daşoğuzdaky türkmenlere sen sözüňiz ötörli, sen bir näme adam, dindar adamsyň, hassatan seyitlerdensiňiz, Necmeddin Kubranyň agtygy. Sen şolara aýt propaganda et ki, Lewapdaky, Daşoğuzdaky ýaşayan halk Özbegistana geçmek niýetinde bolsun diýip bular maňa baş etip durdular. Menem ýok. İşlemeyen diýensen, ondan soň şu Qaraqalpaqstandaky ýaşayan Qaraqalpaqlar özüniň azatlygy üçin hereket edip dur. Özüne geçirjek bolup, özüni aljak bolup hereket edip durlar. Men ata-enemede barıp, men 2019-dan başlap Qaraqalpaqstanyň erkinligi üçin, indi näme de bolsa dogulsam Türkmenistanda doguldum, tamam da ama bizi niýazyp hukuk goýberende Qaraqalpaqstanyň adamlary, Qaraqalpaqstan bizi eýe çykyp aldy. Şoň üçin meniň watanym, aslında meniň raýatlygym Özbegistanda da ýok, Türkmenistanda da ýok, Qaraqalpaqstanda da ýok. Hassatan elimdäki pasportam dünkiräkde de aýtdym bärde. Farşiwy bu pasport soldan satyp aldym. Meniň raýatlygym ýok adam men. Men Özbegistan bilen atnaşenam ýok diýip açykdan açyk aýtdym. Indi bu Türkmenistanyň spesslujbalary indi şo bärde hassatan bilýäňiz ki, konsulosuyň öňünde birinji protesta bolanlar, çykyş bolanlar alhamdulillah men barym. Hereket etip atýan diňe türkmenler üçin, özbekler üçin, Qaraqalpaqlar üçin, hemme üçin hem inşallah. Onu goý Uygur dogallarymyza gerek bolsa dini başka bolsa da inşallah biz mazlumların yanındaýız diýip herekete dowam etýärmiz. Ýöne bu Türkmenistanyň spesslujbasy häzir güýçlendirdi. Meniň şu Türkmenistandaky Könürgençdäki daýymlaryň öýüne baryp, ýegeňizi aýdyň, näme gerek bolsa berýäs, öými gerek, zatmy gerek, biz bilmän galtyrys. Gerek bolsa ýana geçsin pasportdan bereli, ýöne agzyny ýymsyn, boldy arkadagymyza garşy çykmasyn. Sizler bir işan adamlarsınız, siziň babalaryňyz Kazak işan Aktepe'däki Necmeddin Kubranyň agtygy gerek däl iziňize gaýdyň ýokarda şu ministerstwalardan ýa-ni hemen ýokartyndakylar gelip şu Türkmenistana gelip daýlarmy, agaýlarmy hemme şu garyndaşlarym hemme Türkmenistanda şu Könürgençde Oktyabrsky diýen ýerinde ýaşaýarlar. Şolara baş etip durlar hakykatdan. Ýöne bu meniň ene atam agladan Özbegistanyň spesslujbalary gelip öýüme gelip şeýle ogluňyz gaýtyp gelsin, hemme zat gowly öňkü zatlar undulyp gitdi. Yalandan meni çağırıp aljak bolup durlar bular elinden geldikçe. Ýöne men aýdym ki Özbegistana da, Türkmenistana da, Qaraqalpaqstana da ýok, men zalimlere hizmet etmeýän. Meniň ata-babam belli, meniň niden gelenim belli. Ölsem ölýän, ýöne iza gaýtmaýan. Gaýtan bu Özbegistanyň spesslujbasy, Türkmenistan spesslujbalary gaýtan meni öjükdirip goýberdi. Gaýtan bular meni basa men aktivist etip goýberdi. İnsan hukuklaryna gaýtan hizmet edýän insanlaryň haklaryny goraýan bolup kaldym özümden. Ýöne açyk bolan zatym
bu hareket, milli harekette vatanım. Mesela bir aytmak mümkün, sen o grajdanstwan yok, pasportun yok diýse bir däýär nämeler, ýani görüpler, bahyllar. Aýtjagym ki, meniň hiç bir döwletde resmi pasport yok. Bu Özbekistanyň pasportaýym farşywy satyp alypdy. Men ölseňiz indim ölegaň şo bahyllara aýtjagym ki, ýöne türkmenler durzup bolmaýar. Türkmenlerin inşallah oyandy. Bu milli hareket Türkmen bolmasadym kömek ederdim. Ýöne alhamdulillah men türkmenim, türkmenimiz, ata-babamyz belli. Şoň üçin türkmen dogullarymyza aýtjagym ki, men ata eneme de azar berdiler, doğan yarlarıma da, ağayınlarıma da. Bunlar gerek olsa öldürmekten hem gaýtmaýar. Ýöne bu yola çıkandan sonra men en atam ağlatypdy, goňşym ağlatypdy, ağaýlaryma, bala çağama baş etipdi diýen bolsaňyzlar çıkmaň. Çünkü çıkandan sonra baş etse, gitip kalsanız köp adamın nämesi sowak galy, eli sowak galy. Ana gördük bir därim oğullar çıkıp o mitinglerde pankıldap ýördiler. Soň bir därim bir makama ağlarlyk gözlerine bu tarafa geç gittiler. Köp adamlarım geň gördü. Şoň üçin aýtjak bolan zadım Türkmenistan hakimiýeti hakykatdan baş etipdi. Ma wadalar edip hali güne çöýle şu telefon nomerlerime telefon edip gepleşeli, düşünşeli, näme gerek hemme zadyny berin. İstesen Aşgabatdan, istesen Taşkentden jaý almagda kömek edeli. Pasaportuny şu Türkmenistandaky doglan, ýani pasaportlaryňyzdan gerek bolsa şu köňejaýyňyzdan bitlep beril. Ýöne şu Türkmenistanyň aktivistlerine şu çıkma, sen belaň körügi hemmen oýatyp ýöňlitdi da. Çok açık olan zadım. Hakikaten en atamlara da baş bolupdy. Ýöne men bu yoldan gaýtmaýan. İnşallah men hak yoldayım. Men musulmanım. Çünkü mazlumyň ýanyndaýyz biz şoň üçin. Men bir yeňeýim, yeňmäýin ölküden ýöne mazlumlaryň ýanyndaýyz. Hasatan türkmenler üçin inşallah türkmenleriň geleceği üçin janymyzy berýäs nesip etse bizler. İnşallah bir daha sorajak Jumat Parti şu ýanky Türkmenistan, ýanky Türkistan Adalet Platformasynyň gurunan beýleki mitinglerine de gatnaşyp gelýän oğlundan biri de. Sizden Palestin'den hukuku bilen bağlanşykly gurunan mitinglere de bardyňyz. Men videolaryňyzy gördüm. Ýanky Azerbaýjanyň neme gurunan mitingine bardyňyz. Onuň ýaňyakyndan Awganistanyň raýatlary bilen bağlanşykly, şol hukuku bilen bağlanşykly mitinge de bardyňyz. Şo taýda polisiýa da bir dargadyp size azar beren yerleri ýok ýa-Allah. Ýöne näme üçindir? Şu bir gurama Türkistan Adalet Platformasy, Türkmenistan konsullugyny onu geçirjek bolýar bolýan. Türkiýe polisiýasy barıp derbidan edýär. Şunu öýde bir hili 2 ýylda siýasat ýaly bolup görünýär. Näme üçin beýleki konsulluklaryň, ilçehanalyň öňünde şular ýaly mitingler geçirilýär, hiç azar berilýär. Sizem şoňlara gatnaşyp gelýäňiz. Ýöne gelip näme üçindir şu konsul Türkmenistanyň konsullugynyň ýa ilçehanalyň öňüne barjak bolýan. Türkiýe polisiýasy iki eli bilen size garşy bolýar, darga diýerler. Şu Türkiýe polisiýasynyň şeýdip öýlerini 2 ýylda alyp barmagyna siz näme baha berýäňiz? Indi bu ýerden mitinglere gatnaşyp gelýän adam hökmünde. Şulara baha bermeli bolsa, şu taýda siz şularyň işinde bir şüpheli zat görýäňiz okmy? Hakykatdan, dogry aýtdyňyz. Hakykatdan şüpheli zat doly. Şüphe de bolmady, bu hakykat bolup kaldy. Bu dünkü bizim tutulanymyzda. Bileňizki, dünkü tutulandan birinji bolup meni aldy. Şu bir terrorist tutanyalak. Mın başyny tutduk, en büyügini tutduk, organizatoryny tutduk diýip reaksiýalarda da gepler dur. Öňkü sabaram tutulanymyzda, bayram dostumuz bilen tutulanymyzda da şu polisler alypdy. Sabaram şolary aldylar. Gelmedi diýen saňa falan diýip bizem aýtyp etdi, bizim iznimiz var, zadymız var. Hemme konsoloslugyny protesto geçirdik. Hasatan şu Awganistanyň konsoloslugynyň protestede alhamdulillah adam ağamız Türkmenistanyň konsoloslugynyň öňündäki ýaly ýugurmady ýöne. Şu gazetlerde 3 tane gazette çıkan bolsa bildiriş Türkmenistan'ın konsolosluğunun öňündäki protesta basın açıklama 7 tane gazette avtoritetli hormatly gazetlerde çıktı. Hemme yerlere yaydık bunu. Hakikaten başka konsolosluğun öňüne gidiyor. Mesela Uygurlar var şu yerde Uygurlar günne proteste geçirirler. Bunlara iznim almıyor. Bunlar yayınlamayan bar veriyor şu yerde duruverýärler bunlar. Ondan başka insanlar köp. Şu 1 Awgust günü bizim 2 protesta vardı. Şu adam şu belgeler bilen 2 protesta aldı. Birincisi Mecdiye koydu. Dünya Sağlık Örgütü'nün öňünden protesta geçirdik. O yerde de polisler gelip meniň dokumentimi soradı, kimligimi soradı. O zaman aýtdy ki, sizler näme üçin saat 4'e koýduňyz? Biraz erterak koysaňyz bolýar diýip biraz oýnady. Şeýle men adym mesela Juma Safar Dadabayev da bu pasportdan kimlikde. Juma Türkmen diýenime biraz garaşdyrdy. Ýöne alhamdulillah bolupdyr diýdi. Sizler 4'te oňa garaşes diýdi. Şo men konsoloslugyň öňüne baranım şo. Ha yok, ma yok. Şu bir terörist sunyal edip diňe bir yere yatırması kaldı. Sunkamın içine kamera alıp yatırlar, öňüme çıktılar. Menem alhamdulillah men alışkydam bu meslatlara. Ýöne biraz gen gördüm ki
Beydi veren ama önküsa baram şeydik bu terörist tutanyadı alıp gidiyorsunuz. Cuma sapar aylanıp göre Türkiye'nin içine tutacak bolsalar yani görmeyen dursun yani ama hani 2-3 saat onun o tayda uğraştırırlar. Yönüşünün meselesi yeminle şu kontrolün önüne baranlığında. Şu oldu. Aktivite nemede yok, aydılan sözüm yok, tek iş adam yok. Şu hakikaten bu Türkmenistan'ın konsolosluğu İslam hakkı şu adamlar gelsin. Millet Türkmenler birleşsin İslam hakkı. Mesela olurun bir yarım nameleri aydı. Mesela nameleri var bunun liderleri var, jurnalistleri var. Bunun hat yazanı bolmuyor mu? Edenle bolmuyor mu? Etcek olsan siz ediverin. Yönü iyiminle şu Türkmenistan'ın konsolosluğu onu meşran Türkmen bir yere gelmesin. Bir yere gelmesin. Gelse başkalarının ruhu alaya, yürek güçlerine cesaret alaya. Yönü bir yerde hakikaten Türkiye'nin polisi, ben görüp nam ettik. İçbirliği barakeni bir işlerini bel önküsa baran bellidi. Önküsa baran suatları boldu yani bular ya açılmandı üstü. Bu sefer bilinip kaldı. Açıktan açık. Yönü bunu açacak olan zadım bu polislere minne azı yuguruşup görendir. Men yani içeride oturanımda da bana bir yarımlar şu bir ters kürün geplerler boldu bir yerde aytıp durmay vakti gelse ayden. Men aytdım ki yukarıda Tayyip Erdoğan'a ya olmasa şu yukarıdakileri aydiyenleyenine yok aytma boldu iş bitti zaten deyip aşağıdaki marionetkaları var özünün bir küçük bir 10.000 20.000 dolar verse yuguru veriyen. Yani yukarıdakilerin havarı yok aşağıdakiler şu yankı rayon yana şu belediyenin polisleri bilen gelişi olan bular. ADS, bahanada tayar. Bilem olsanız men 11. Temmuz'da, 11. Eylül'da Afganistan'ın konsolosluğuna protesto edesip aydanım şu. Türkmenistan'ın konsolosu şu ay mesela 13'ünden 15'inden gelecek ayın 15'ine içerili Brian Lee koydu. Şu cuma sabahın bellisi yok. Adamlar toplap bayram geliveriyor bu. Terörist diyem olmalı da ne diyeceksin? Onlar üçün bizler terörist olduk. Yani kimin terör ekelliğini şu sefer gördü millet. Adamlara dostlarıma da aydedim. Dostlarıma da aydedim ki bunlar vakti gelse kurs üçün öz oğlunu öldürüyor, öz ayağını öldürüyor, sena oynamanı öldürüyor desem yok bunlar yalağın olmaz ya koy ya onu diyordu. İnanmadım ben mesela kulağımın içeride otuyorsa Nur Ağa da var onu vurup dur bunu vurup dur. Vakt dedim ben mesela özü öğrenip kalan ben içeri düşmek yine de yatı veren yine de bar veren inşallah. Yakında da bu koy kontrol için aytıklan şöyle sizlere sürpriz ayarlattınız. Yani bu sefer aytmam varacak oldu sen inşallah. İniştayda sonra verecek adım. İnişal aktivistlemedi yenjenler bilen bağlanışıklı. Şolan eden hareketler bilen bağlanışıklı arda veriliptirini prokuratura. Şu yankı hakkını tutulan itler var. Yönünü şu Türkiye'nin öz polisiyasının özünü arşı bilen bağlanışıklı yankıyalı bir giden kanun esasında bir giden sorular yedecek ya. Şu kanun bozmalar barada şonu görkeden alamatlar var. Indi sizin hem şeyip tutulup alınıp şu tayda telefonlarınızın elinizden alınıp o taydak maglumatların yok edilmegi polisiya tarafından sizin adalatsız şu tayda saklanmanız onun Türkmenistan'ın konsolluğuna sizin sanağınızın berilmegi olar bilen şolar ýaly hyzmatdaşlygyň bardygynyn üstüne açylmagy. Şolatlar birden de atlanan üstüne açdy. Şo polisiýanyň öz işiniň gaty garankydygyny görkezdi. Indi şuň bilen baglanşykly aýratyn bir iş açtırmak. Şu Türkiýe polisiýasynyň üstünden şikayet etmek planyňyz ýokmy Nur Muhammed? Siziň özüňiz näýli şu arada görüňüz? Birinci şol arada edil häzir jenayet işi gozgulry esasanam tenşiket alan ve darp edilen içeride öz erkinliği elinden alınan bir kanun esası gözü örtülü edilen nemeler var. Şu daş doğruktu. Buramoçuluklu cinayet. Şu zatların üstüne iş açıldı. Yönü edil 10 sanık şol içeride kalan illeşlerimiz var arada intak yeni de çen iş açamız yok. Şonu inni açmakçı vatandaşlar netip olsa olam inni yemedat yoş. Şu ümüzdeki hepten içinde netip olsa olurum 10 sanık illeşimiz olup şu taydaki polisiýa karakolunu süýlen Bakırköy karakolu sebäp diýsem men olaryň özlerine de aýtdym. Siziň üstüňizden arşykat etjekdir. Siziň bu ledýanyňyz hasap berersiňiz diýdik. Olaryň şol wagtda konsullugum şol bir wagtda şoň içinde bolar. Sebäp diýsem onuň eden bir kanunçylyklary var. Mysal üçin bize hem terörist diýip ulan edipdirler. Terörist näme diýmek? Terörist gorkulmak diýmek. Siz gorkulduňyz da watandaşlary içine alıp daşarda köçede urdurup özüňiz şo sadyk kargo bilen bile däne uleken neme o merdan bilen bir kisany konsullugyň işgärleri hem däne uly
siz öldüğüne uluyunuz bilen birek bireğiniz bilen işleşip öğreniniz bilen adamlar korkulmak. Hani siz terörist bolýaňyz. Ol gelen illeşleri 1. Agustdan soň buların gelen illeşleri bizim suratlarymyzy adymyzy görkezip bular terörist gürrüňler edýärmişde. Hawa her wagt şeýle bolýandyr. Wagt geçenden soň kim terörist, kim gahrman onu halkyň özi bilýär, özi yerine goşurar. Ýöne sizin bu tökmetleriniz esasında biz hökümet suratda kanun tarapdan hukumumuz gözläp sizin tökmetlerinizi gaýtaryp berer. Indi men diýjek bolýanda adam şu birinji gedek däl Bakırköy etrap polisiýasynyň şu biziň raýatlamada garşy şular ýalda arama. Geçen ýylyň 19 iýulunda biziň şol protestçilerden protestiniň dargadylmagyna da şu Bakırköy polisiýa idaratynyň hem eli barda. Şolar etdi da geçen ýyla. Şoň üçin men diýjek bolýan adam indi şular ýaly şu polisiýa tarapyndan kanunyň bolup durulmagynyň öňü alınmasa, şu polisiýanyň özüne şäherä görülmese, polisiýany birazjyk çekinmese, men pikirimçe bular ýene dowam etdirmek mümkin. Şoň üçin men öz garaýşyma şu polisiýa idaratyndan hökman tuğda çekmeli, hökman şu taýda oturup şu polisiýa idaratynyň ýolbaşçylary jogap bermeli. Iň bolmanda senin berjek sorawlaryňa jogap bermeli, suwdyň berjek sorawlaryna, prokuraturaň berjek sorawlaryna şolar jogap bermeli. Eger jogap berip bilmese onda kanun tarapyndan jezalaryny çekmeli bolar. Indi ýene bir taýda illeşler ýene bir god bolmaly möhüm zat bar. Ýene 2 günden hepden geljek hepden 1-nji güni Murat Düşenfe Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň suwd tarapyndan täzeden tuğd edilmekçi. Bilşiňiz ýaly Murat Düşenfe ýan ýakynda şu öz ýanyndaki eginleşi Juma Kaýf bilen bile bir düzgünçe etmedi. Administrativ kanun bolmakda aýplanyp 10 ýaş suwdga oturandan soň Juma Kaýf boşadyldy, azatlyk goý berildi. Murat Düşenfe goý berilmedi. Şondan soň biz ýurduň içinden maglumat aldyk. Ýagny Türkmenistanyň häkimiýetleri Murat Düşenfe başga bir jenaýat aýplamasyny bildirmekligi planlaşdyrýar diýip maglumat aldyk. Indi şol bildiriljek bolýan jenaýat işleriniň biri şu taýda izolyatorda 10 ýaş tutga oturan wagty Murat Düşenfeň ýanyna 3 tany huligan salynýar. 3 tany hakyna tutma ýene-de nowatdaky hakyna tutma oglanlar salynyp şu taýda uruş tutulýar, uruş edilýär öz aralaryna da 10 gün hem Muradyň boýnuna atylýar. Muradym şu maglumaty bize ýetirip başga adamlaryň üstüne ýetirdi. Mundan daşary inni şol bize gelip goşan täze bir goşmaça maglumata görä şu bizmeň etrawynyň 10-njy poliklinikasynyň müdiri şol geçengedek şol video alınıp Murat Düşenfe tarapyndan goýulan bir aýal bar, şu taýda konflikt bolup öz arasynda. Olam sebäbi näme? Murat Düşenfe şondan şu näme üçin siz sancym geçirýäňiz? Kime sancym geçirmeli, kime sancym geçirmeliler? Şol arada sizde görkezme barmy diýilende şo görkezmeni görkezip bilmedi. Murat Düşenfe şonu talap etdi, şondan video ýazy alypdyr da. Indi şol aýaldan täzeden görkezme alypdyrlar. Bizdäki bar bolan maglumaty görä. Hamala şu gedek Murat Düşenfe şondan pul talap edipdir. Hamala ine men şu videony goýdurmajak bolsam, sen maňa plança manat pul berersiň. Şonu bermeseň men şunu goýjak diýip hamala haýwat atanmyşyn. Ýöne näme üçindir şol aýal gelip şu täzeden ardaýady ýa. Indi bizdäki bar bolan maglumata görä biz onu çak alypdaşdyrmaly. Şo 1-nji gün boljak suwdda bellisi bolar. Sebäbi şu taýda eger 232-nji madda boýunça Murat Düşenfe aýplama bildirilse, olam näme 232-nji madda şol basyş ýoly bilen adamdan pul almak. Eger şol aýplama bildirilse, onda şu bizmeýiniň 10-njy poliklinikasynyň müdüriniň arda ýadandygyny aňlady. Eger şolam şey edip arda ýadan bolsa, onda şu şyltak atmak bolýar. Näme üçin? Eger şol aýaly hakykatdan hem şol ýaly şert goýduryn bolsa Düşenfe tarapyndan. Ola ýaly şu çakaçynda arda ýazjak bolsa ýadardy. Emma näme üçindir o bakan bolan bäri 3 aýa bolay wagtyň geçendigine garamadan şu wagt şol ýaly şol ýaly arda edýär. İkinci bildiriljek bolýan aýplama 108-nji madda. 108-nji madda adamyň tenine şeket ýetirmek, adama hüjüm edip. Olam näme? Olam şol izolyatoryň içinde oturan wagty Düşenfeň ýanyna salynan oglanyň tuduran gohy, şolaň öz ara uruşmagy, şoňa günäsiniň ýanky Murat Düşenfeň boýnuna atylmagy. Şoň üçin mene şu mümkinçilikden peýdalan birädir. Näme etjek Türkmenistanyň häkimiýetlerine nowatdaky edek bildirilýär. Şu bildiriljek bolýan aýplamaň barhy toplanyp tapylan aýplamalar bunan bilýär Murat Düşenfeň grajdanlyk aktivizm işi üçin edilýär. Murat Düşenfe şu taýda Türkmenistanyň häkimiýetleriniň yerli çynonluklyň eden etdiliginiň üstüne açyp şol eden çykyşlary üçin şundan aralýar. Şoň üçin Murat Düşenfe häzir bir güne
şular ýaly ýöň etmedikleri boyunna ýöň kölüp häzir basalaysa bizim tankydymyz galmaz. Diňe biz birin tankydymyz däl. Murat düşen bilen baglanyşykly tankydlar geljekde hatam güýçlenler halkara gurumlarynyň derejesinde beýleki ýurtlaryň hökümetleriniň derejesinde iýdi giderlik gowy bolar. Şoň üçin şular ýaly ýüdi garaşylykdan gorkmaýan bolsaňyz siz şonu edersiňiz. Ýöne siz jogap berin. Şoň üçin illeşler watandaşlar şu biziň çağırışymyza hiçbir goşulmagyny biz goşulmagyny haýyş edýän şoňa goşulýyp geljekde de şu temany gowlap durmagyny men haýyş edýän. Ýöne Türkmenistanyň häkimetlerine biziň duýduruşymyz şol. Biziň duýduruşymyz şu Murat Düşenowň häzir kelletinden bir ýeke jegil gaçsa siz şoňa jogap beresiňiz. Lamrada şu taýda menen bir zat goşaýyn şu Murat Düşenow wakasynda. Ya Murat Düşenowň başyna gelen waka watandaşlar taryhy islerip görüň. Türkmenwaşyň döwründe käbir ýazyjylar mysal üçin Türkmenwaşa ýete tankyd edip goşgalat ýazyp beren bolsa, şoňa da şol sen plan ýerden algalypsyň, plan ýerden berip edipsiň, näme edipsiň diýip bara şolaram şey edip içeriklik kılar. Yani şulatlaryň hemmesi toslamadygyny biliň siz esasy şu hökümetiň edýän işiniň bir kanunyny biliň. Bular indi gep düşündirip bolmajagyny hemmemiz bilýäs. Bular indi gep düşündirip bolanok. Ha, bir ýarym ýyl, 2 ýyl bäri iňwerkisi sebäpsiz düşündirmän ýollar ýap saklap oturanlygy. Hani kanuny fundamenti barmy şonuň? Ýok. Yani bu hökümetiň bir kanun nemeleriniň sajagy ýok watandaşlar. Indi bulara gep düşündirip oturmak manysy ýokdur. Siz hem düşünün Türkmenistanyň içindäki illeşler bilýäs, siziň hem ýagdaýyňyz kyn, görüp oturýarsyňyz, şo taýdan çykasyňyz elýär, çykyp bileňiz. Ýöne çykyp täzirem ýüzüňizi Türkiýe'ye giderin işlerini diýmän, Türkiýe'ye gelip ýene gul bolýaňyz. Ol gulçulukdan çykyp ýene bir gulçuluğa girýäňiz. Ondan çykyp ýene käbiri Ýewropa gidýär. Ýewropa tarap ýüzüne urup görünler bar. Häzirem Polşa gitjek, ýok Serbiýa gitjek, ýok Germaniýa gitjek. Yani indi bir ýere gitjek, meselem goýölüňde gelin ýurdu düzedeliň agzyrlyk bilen hemmemiz bul ýaşaýyş däl. Bir başa bir ölüm Türkmenistan ýylan ýurt galmady, maskaramyz çykdy, çykjak maskaramyz çykdy ýa. Indi hada şu ýurtda bolup görýäňiz. Şu bir kanunçylyklaryň soňy gutoronok eger şu sistemany aýyrmasak. Bugün Murat Düşenow bolar, ertirkun plany bolar, ýöne şol bir gün size degeler. Şoň üçin eger şoňa almak isleýän bolsaňyz, bir azajyk bir tiýjeniň özüňizden hereket ediň. Hakkını talep etmek için görüşülýär. Bu adamlar sabırsyz däl, sabır käse emmek işte var. Eger siz özüňize düşünip edip ýerine ýetirmeseňiz, ýene siz kösenen siz bolsaňyz. Köp sag bolun hemmeniz. Borunda adamlar çünkü Zoom maslahatymyza gatnaşyp eden çykyşyňyz üçin, eden çykyşlaryňyz üçin köp sag bolun. Biz ýene de bir ýerde ýatdyrýas. Bugünkü çykyşymyz şol ýakynda 1 awgustda Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde urnulmaga synanyşyk edilenne şonda ejir çeken watandaşlarymyz bilen geçirilen ýörüýte söhbetdeşlik mundan daşary Murat Düşenow hem häzirki wagt başynda düşen Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan şoň düşürülen ýagdaýyna birazjyk ünçü çekmek, şu arada da Türkmenistanyň häkimetlerine ýanky duýduruş bermek. Bundan beýle biz ýerlatdyrýar bir wakalary ýene bir gedek ünçü berip dinläniňiz üçin hem siziň hem illeşlerimiz şu gepleşýär gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun, minnetdar. Minnetdar fi amanillah. Minnetdar bize minnetdarız. Hoş sag bolun. Sağ olun. Allah birdir, vatan birdir, toprak birdir, Türkmenistan birdir.